Täze ýyl bayramçylygy münasibetli gurulýan dawaralaryň şäklerini belli estrada ýyllary Arsen Şakunsyň çykyşy giňden ýaýwananyrly. Munyň öz ýurdumyzda giňlerime eýe bolýan dawaralaryň many mazmun taýdan baýlaşmaly üçineti we täze ýyl bayramçylygy münasibetli gurulýan medeni köpçüliklerin şäherleriň ähmetini artdyrdy. Hormatly gahrman arkadagymyz we hormatly gahrman arkadagly serdarymyz. Sizi ähli türkmen halkyny täzeliňiz bilen gutlaýan. Size bir can sağlık, üstünlük arzu edýän. Täzeliňiz gutly bolsun Türkmenistan! O stoliца моя, как люблю я тебя, сказочный мой дестан, Can Turkmenistan. Я любуюсь тобой, город мой дорогой, вечным солнцем согрей. Ты стоишь много лет, о столица моя, как люблю я тебя. Paýtatymyň gödür künjegine ýerleşýän gyşky oýunlar sport toplumy köp adamly boldy. Bu ýerde gurulýan bayramçylyk konsertine atnaşýanlar şeper sungatyň halklara ýakynlaşdyrmagy ukuyp bolýar we adamlaryň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna oňun täsir edýäniniň şaýady bolýar. Meşhur estradaçy soňky ýyllarda faýlaşyk etiş ýoluna düşen Türkmenistana konsert bermek we bu ajaýyp ýurtda ýaýwananylan bayramçylyk dawarlaryna atnaşmagy öz üçin belirli mertebede nokta Türkmen halky üçin ýürekde bayramçylyk konsertini taýýarlanyny aýtdy. Konsert atnaşmagyň belleşikleri ýaly käreki döwürde ýurdumyzda gahryman arkadamyň ähli ugurlarda başyny başlayan giň meşgul özgertmeleriň arkadaly gahryman ferdarymyň başçylygyny üstünlikli durmuşa ýaşamak netijesinde halkara gatnaşyklary barha işlemleşdirilýär. Şunda medeniýet santerwer ugur boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň ösdürmegine döwlet derejesinde ähmet berilýär. Täze ýyl bayramçylygy münasibetli ýollanan konsertiň dowamynda belli aýdymçy Arsen Şakuns söýgü hemde dostluk gatnaşyklary baradaky aýdymlary ýerine ýetirdi. Bu aýdymlara konserti tomoşa edýänlerim goşuldylar. Konsertde dost we gonak gatnaşyklarynyň türkmen halkynyň taryhyny dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň watansöýçilik ruhyny esasy ugrudynýan asylly ýolgularyň wagt ýetirli. Ýakymly owazlar, sadanalaryň ustadlygy joşgyny tantarlan otgoşup, konsert atnaşanlara oňuň täsirini ýetirdi. Ýatyn çykmajak forsatlary we täsirli çykyşlary geçen bayramçylyk konsertinde ýanglanan aýdyndyr saatlar halkymyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyň awadançylygynyň we sunuda arkaly ýola goýulan halkara gatnaşyklarynyň tenasy bolup ýanglandy. Onuň öňünde berqarar ýurdumyzda şany teneleriň hormatyna gurulýan dawarlaryň köp taraply käsete eýe bolýanyny, olaryň şatlyk şowkuny wesenýanynyň nowatdaky suwtnamasyna boldy. Bayramçylyk konsertine tomoşa edýänleriň şowkuny el çalyşmalary sunuda ufadadyň çykyşyna berilýän ýokary bahy hukmyna kabul edildi. Meşhur estradaçy halkymyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy we ýurdumyzda giňden bellenýän toý dawarlaryň şatlykly portretlary wesenmegi şeýlede bu urda halkara gatnaşyklarynyň işçileşdirilmegi babaty edilýän aradalar üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahryman ferdarymyz we gahryman arkadamyz tüýtürekden çykan alkyş sözlerini beýan etdi. Belli şäher ýurdumyzda hormat prezidentimiň döwlet adam üçindir diýen asylly şygary baş ýörelgedinýän durmuş ugurly tiýatraty ulara başlyklary wesenýär. Orta merdany halkymyň bayramçylyk ruhyny belende göterip, olary täze beýle tepkiler eýilmege, uly zähmet ýeňişlerini gazanmagy ruhlandyrýar.
asarlaryň dowamyna dünýä nusgalyk sunat eserlerini döreden halkymyň Kuştepli aýdymly tanty, soňky ýyllarda diň meşgullygy eýe boldy. Kuştepdiň ýakymly owady, onuň ähli halklar üçin uly gyzyklanma eýe bolan ekranı konsert atmajlary beýpar goýmaýar. Bir ýerde guralan toý dawaratynda meşhur aýdymçynyň Kuştepdiň gadallaryndan ýerine ýetirmegi konsertde tomaşa edýänlerde ýatdan çykmajak täsirler galardy. Ашхабад ақал маржан дашу возле Балкан. Все живем одной семьёю, Джан Ватан, Туркменистан. Эй, Джан Ватан, Туркменистан. Зажигаются огни, словно звездопадани. Веселись, танцуй. Bayramçylyk konsertiniň ahyryna meşhur estrada ýyldyrynyň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň döreden öňe diň öňe Jan Watanam Türkmenistan ýan aýdymyny ýerine ýetirmegi bir ýerde guralan bayramçylyk konsertiniň ähmetini we derejetini belende götürdi. Meniň özi çeper derejelige aýratyn gadyr goýan Gahrman Arkadamyň zekinden döreýän belend ruhly sunat eseriniň halkara giňişliginde uly awraýa eýe bolýanynyň aýdyň beýany urly. Ajab çağım var, yakın saçan şam çırağım var. Hak silamış bir gerçeğin, kahraman halkımız var.